Bugün gepleşimiz Aykamil'e akardı bu arada. Aykacan idim. Göz var, dil var dedim. Nema deyderek böyle düşüp dedim. Min koçutduğumu kırpıklıdan koçutağım. Bir özüme döneyim. Sırfen Hyundai, öýüňe Hyundai diýerler bolyn, barlak görmek üçin Hyundai aldım. Edil öýüňe unutduranok. Agryňa çydafen muň ýaşa diýilýänne, maňam ýagyna çydafen muň ýaşa. Ýöne men şu ýagyýa diýilen söz bar, şoň manysyny hiç düşünemok. Näme üçin ýagyýa? Aslynda içýädämi? Gatrak kabidetden ýudýarym. Oput mısrap, masa tırzatyl çalış, galowka çalış, gilza çalış. O, bratok. Inna çigit yağı çaymatak çalışılmadık lat yok. Ýöne şu Kia bilen Hyundai'ň arasyna taýlamar bolsa, mena tamada tamadyn taýlardy. Näme üçin? Tamada tamady ýagy nok. Bary ýok 1 litre 6 kilo pomidor ýer. Şıppıkkal far oynalýamy. Bak Ruhan İlleşler, İmon Grup bozumlar, blogerler. Sen Beethoven menden adamınızken, bugünkülerden kan adamlarınız. Bu açarlara da postlan açar koyman ulu gezi derler diye. Ha o beni o. Dostlar emme jaňa da salam, 3-4 günlükde ömür etmeýän bir zadym etdim. Türkmenden çykaran seriýal nazar etdim bir ala kekke dost bolanyň maslahaty bilen. Seriýalyň adam super bäbek. Baş rolla kim diýip sora? Azat Ataýew. İçiňizden diýäňiz o kimdi? O bir mahallar bir 3-4 ýyllykda oýun çykdyr, o gudaşlyk zat diýip bilen oglanlar guda bolýar dost oglanşyna. Şonda oýnaýan oglan. O agam, kino rejissýory sen glan rolla sen bäbek sen o şu kino ýeke özüň düşbermeli ekeniň däro. O saçın Mekke gulpak gelip canagam gappara bolup oňa kino çykarma ha ne bilenlerine yumorly kino gülüp ölersiň diýip maslahat berdiler. Agam on drama mı gorkunç kino mu näme fantastika mı näme ol adam bagir bir giýjetine çay içer kofe içer ayak ýoluna gider ikinji seriýadan soň ayak ýoluna gidip bilmän oturdum o. Kinoň temasam näme bir bäwejik. Kinoda da bir topar aktyor zat güýçliler çagyrypsyňyz söz ýok bol agama ýanyndaky bir sany orsa o näme? Ona ýakyn dostuň ol oýnaýar. Türkmençesi men adamçylygym ýalakla jan agam düşünüp bilmedim bir türkmen birine ses berdirýär ekeniňiz zar o. Ramşa kinoda inteden adam näme diýip soraýdy. Ha şaýla gelinäki solmaz ara gelinje o da gyýzy biz o görek şu kinony görenlerimiz ýaşyk gyýdy daýda bolup gidip durýar o töde berip oňa oýnaýar eken. Öpde oýnaýarlar. Kinoň temasy mumanyň bu gara geceniň ýokarda gara geceniň oglu bolýar. Bu oglum başga planetadan bäwe çalşyran bolýarmy? TV-ge gitdiler oglum çaltyl bolýar diýip 2 gün bolan bir ýaşa çagamen dedim. TV-ge gitdi o taýda birden şu taýda suratyny geçip bir kör oglum gawat eledi sen oglum ýa-da oglum däl çalşyl eýle beýle. Tasika ýumar diýip görünberdiler janam goýan epişni saatlaň zatlaň aýyrdyr o sen o adamlar giýje ýürek agyrletjek bolýarmy? Kinoň içine şuňal gatyp dartdyň ýagdaýlar bolup geçýär. Men serede oturdum ýa-da şuňda Türkmenistan şokolad bar eken ýaman owadan eken agam baramda sowat beriň söz. Daga Mekke gulpok saçly. Baramda Aşgabatda baramda ýanyňa barjakdyr maňa sowat beriň şu şokoladdan. Owadan eken gas şokolad bar daş owadan eken. Kazaklarda gördüm Kazakstany ýa-da Türkmen bilin Kazak owadan. Ama söz yok.
O kinoň içinde birden öýdüň ýetip gidip keliňi çağalaryň taşlap öýdüň gürümjürüm bolup öz kelläňe bir dat agam kelläňe at depdim hoýsyn o. O kinoda da ýazan bolupdylar bu bolýanda hakik durmuşdan näler biz bu ýöne oýlamadyr. Ay şonu aýtmadyk bolsam biz şonu hakik zatdyr öýderdi o. O kinoň için akwaýak gelne joýnap bir başlyk bolan bolup men sen näme diýin adat diýen. O on başlykdan emmekçi bilýär agam başga bir başlyk tapatly diýen armaşgala tapmadyňmy şoňa o. Gatyga oýnamandyr, geçirip oýnaýar şolar. Gatam görmesin, aýtdy. Serial 5 mark seriya bu magalanda. Men oşa ikinciden görümden galan 4 serialynam gördüm. Näme üçin gördüm? Birinciden sokup görkezdim onu. Kimem boldur? Doda olan sokup görkezdi. Gazakly kino gülýärsiň diýip. İkinciden içine girip gitdim oýdy alyp çykyp du iki geçirip oýnaýanlaňa da olar ütgönüň. Orsat bawada türkmençe ses beriň. Men ýal owadan geleniň bir näme diýip kallar? Zanny oturmasyn o. Gepin gysgeri adatçan garagyjan agam. Serialın oňat gülýär zerek bolýar. Ýöne dönem täze seriýasyna garaşýas. Ýöne ýankalyk epiçni saýlar goýma, goýýanam bolsaň aýt. Dramadyr diýip ýagşyma gaýrat etdi. O kinolaň ekspertiz zat däl, menim abyşny erkim ýal seretýän. Şöne men içimden gelýän pikiri aýdy bilýän diňe çykaryp gaýrat ediň o. O barmagallar çeppäň toýu wa bolýar, o gülkünçdi, dikkin toýu wa gülkünç kinolar var 2009-da akylady bolan. O sizin kim gülkünçlik seyretdik dramalı ağam baştan ayağa näme etdiň Allah can ağam o bir gaharmel video çekdim ağam bu edýän işlemdi ayağa birini gorkunçrak ýöne goý edileken davay Seni koyusundan adama bankrot düşürdü ağam ha toyunda da geldim adamı üstadla çağım haydi mağarat bu oyan Bizim bugünkü temamız eltip berme hyzmatyny ýerine ýetirýän işgärlere peýdaly maslahat. Özüne inanılan işi dolu we dogry berja etmeliler. Ýolla başga işlere üns bermeliler. Gel. Ağamcan, tak saklap durdum da men. Ha? Ne bu buna maşine basam, buna maşine mi? Yo var yadım molin. Ana o günü. Pulunu yen min reski min sene kaya soru var barma yerim kendin. Böyle. Eltip berme hyzmatyny ýerine ýetirýän işgärler müşteriler bilen gödek gürleşmeliler. Alo. Aldan. Yo bilýän dastakan menit bile. Ýürüşmek ýapdyk klient ba ana wert barýanda meni. Ana uçranyň barýanda toň. Bir howluk banda. Yo doğru bir kömek etmeli. Howluk banda etdi biri. Karasayda 5 minut yarım saat. Bir saat karasanma istap bolan okton. Olar bilen mülakatly bolun. Salamu aleykum doğun. Başlarsın da doğun. Giysa alan olsam. Häzirjek barýan doğun. 5 minutdan barýan. Sağ olun. Sargat edilen tagamlary öz müşterilerine gyzgynjagy bilen eltip bermeli. Assalamu aleykum, akşamlar hayır. Wa aleykum salam, Emratsan. Belki de gıyırlar için doğulanlar. Sana. Aynam. Fiil yarım, ne bir hatır bilmay. Bir ibadım aynam. Doğalan, istematçam, ağamına istematçam. Beni koyusundan adama bankrot düşürdü ağama. Toyunda da geldim. Adamı üstadla çağım haydi mağarat. Bu oyan. Müşteri sargada özü çıkıp alyanca garaşıp oturma, özün eltip bermeli. Alo. Geldim de ben doğun. Düştü aşak. Başka da barmalı yerler bana düştü. Yukarı kalır. Ne mi yukarı kalır? Sopustunuz dastavşını bayal ettiniz. Düşün de öldüm. Alo. Doğun ben geldim ne esince taş? Bol ya doğun. Bardım. Bey değilse özün eltip bolup gereginden artık kerekir etmeliler.
Alımsa gelin lan. Alayda resim tasarım kalacak. Alamsa alam. Kim yiyip durma lan o kısa onu? Ha işte bana netibe ben yan yol ilk kere. Alım kutuğun kurun etmesine kutuğun kurun etmesine. Azıcık ben de ama azıcık. Bırak toplar olmayı. O bebe. Alma da amca. Bak bu. Evet. Bu var. Altın çağıran nakarlarını koymuş buraya. Ben şumak yedirdim ben. Mihman çağırdım bu kadar nakarları. Arada bunu kız. Kadının böyle göre. Hoşlan çıkıyorum yarın bilmedim olduğunu sana. Bak amca. Al, kan. Sağ ol. Hoş bulduk amca. Altın çayxana elimde var. Sizin kıymetiniz. Başınıza sağ olsun. Yaman fiş tamam. Sizin hizmetinizdedir amca. Sağ olun. Sargat edilen tagamlary şalt elçek bolup yol hereketinin düzgünlüğünü tozma. Bizim peýdali maslahatlarymız şulardan ibaret. Nesip bolsa ýende indik sanymyza görüşýänçek, hoş, sağ bolun. Yurdumuzda giňden tanalýan meşhur Altın çayxananyň müşterilerini bir kemsiz ýerine ýetirýän hyzmatlary. Bular sargan süýjü tagamlaryny wagtyna gyzygyny bilen eltip bermek hyzmaty. Toy dawarlaryny owadan geçirmek üçin üýt goşup dizaynly owadan kaşan zaly we ili süýjü ustat aşperler we çalasyn afçantlar size hyzmat ederler. Şeýle de eltip bermek, göçme toy hyzmatlaryny size ködürleýär. Habarlaşmak üçin şu görýän telefon belgilerini de jaň edip bilersiňiz.